Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň nagyt pul we adyk etmezçiliginiň arasynda raýatlaryň bank kartlaryndaki zähmet haklaryny we kömek pullaryny nagtlaşdyryp bilmän kösenýän döwri maliýet riýislerini nowatsız nagtlaşdyryp bermek boýunça durly näretme hyzmatlar hödürlenip başlandy. Sol bir wagtda raýatlaryň ynamyna girip bank kartlaryny hilgärlik bilen ele geçirýän jinaýatçy toporlaryň hem hereket edip başlandygy bellenilýär. Lewawyň para etrafynda diňe Daýhan bankyň we Halk bankyň öňündäki bankomatlardan pullary nagtlaşdyryp bolýar. Emma bu adaty raýatlar üçin tas mümkin däl diýen ýaly. Sebäbi Tiwitin kanun goraja darlarynyň ýolbaşçylarynyň garyndaşlary bankomatlara nowatsız geçip ellerindäki onorçy kartdan izli pul çekýärler. Olaryň tobugyna tok diýen ýok. Her bir kartdan 500 manat nagtlaşdyryp bereni üçin olar hyzmat haky hükmünde 50 manat tutup galýarlar. Olar köplenç bankomatlarda pul gutorundan soň gidýärler we netijede nowatdaky adaty raýatlara hiç tat galmaýar diýip bu wakalara saýat bolan taraplalaryň biri 15-nji sentýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ol onorçy bank kartlary bilen nowatsız gelýänlere närazilik bildirijek bolanlarynda gözükçülük edip duran polisiýa işgärleriniň ses üýüne çykarmazlygy tapşyrýandyklaryny, bolmasa tutuk edip paxta ýygymyna uğratjakdyklary bilen haýbat atýandyklaryny hem sözüne goşdy. Adamlarda indi polisiýa işgärleriniň garyndaşlarynyň şular ýaly näretme toporuna kartlaryny bermekden başga çäreleri galmady. Bolmasa indi adaty ýagdaýda kartyňdaky puluňy eliňe aljak gumanaň ýok diýip Farawyň 50 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy sözüne ýetirdi. Şol bir wagtda Tiwitde şular ýaly hyzmatlary hödürleýändigini öňe sürüp, soňu bilen durly hilegärliklere baş goşýanlaryň hem köpelýändigi bellenilýär. Bular ýaly toporlar soňu bilen kartyňy ýitirdim diýip iza çekilmek bilen bolýarlar. Soňky günlerde onorça raýat şular ýaly aldawa düşürildi. Olaryň käbiri bankyň üstü bilen kartyny wagtynda petiklemäge ýetişen bolsa, käbirleriniň hasaplaryndan eýýän pul çekilipdir. Bu barada polisiýa şikaýet edilse hem kanun goraja işgärler kartlary keseki raýatlary bermezlik barada kartlaryň bukçalarynda duýduruşlaryň ýazylandygyny aýdyp, aldanan adamlaryň arzasyny kabul etmekden ýüze burýarlar. Netijede täze kart almak üçin arda ýazmaly bolýar. Bu hem ençime aýat çekip bilýär diýip efirde adynyň üýtgedilip, ihlas dilip tutulmagyny soran Farawyň ýaşaýjysy belledi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Içeri işler ministrligiň Lewap welaýaty boýunça bölüminden kommentariýa ýa goşmaçy maglumat almak başartmady. Türkmenistan soňky 7 ýylyň dowamında tapgyrlyny tasda adamlaryň aýlyk haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň nagdal görünüşde tölenmegini ýola goýdy. Muňa laýyklykda raýatlar pullaryny öz plastik bank kartlary esasında diňe bankomatlardan nagtlaşdyryp bilýärler. 2016-njy ýyldan bäri Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Sondan bäri Azatlyň habarçylary türkmen raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmak kynçylyklary barada ýygyderli habar berýärler. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar we nagd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündürüş hem bermeýärler. Muňa derek häkimetler bankomat nowatlaryny ýaşyryp bu baradaky habarlara garşy görüşýärler. Türkmenistanda dollaryň gara bagdardaky narhy ýene belli bir derejede arzanlap, durnuksuzlygyny saklaýan mahala Aşgabatda adyk we senaat haritlarynyň bahalary gymmatlaýar. Munyň bilen bir wagtda subsidiýalenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtynda paýlanmagy bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Aşgabatyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna adyk paýlary awgustyň 3-nji 10 günlüginden bäri berilmeýän mahala käbir paýtagtlary çüren tok butlary paýlandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. 16-njy sentýabrda paýtagtyň gara badarynda 1 dollaryň alış çalış bahasy 28 manat 50 teňe çenli arzanlady. Geçen hepdäniň ahirinde gara badar söwdegärleri 1 dollary 30 manatdan satyn alyp 30 manat 40 teňeden satýardylar. Ýatlasak 10 gün çemesi ozal dollaryň gara badar bahasy ýurduň dürli künjeklerinde şolsanda Mary we Türkmenmaşy şäherlerinde 22 manada çenli aşaklady. Mundan ozal ýurduň gara badarlarynda 1 dollar 34 manat töwereklerinde bahalanýardy. Habarçymyzyň maglumatyna görä dollaryň gara bagdar narhynyň 28 manada çenli aşaklamagy dollar bilen gymmatlanan adyklaryň arzanlamagyna getirmeýär. Muňa derek adyk we senaat haritlarynyň bahalary öňküsinden de gymmatlaýar. 1 kilogram käşiriň bahasy 12 manada ýetdi. Bir hepde odal onuň bahasy 5 manatdy. İçimlik suwlar 8-10 manatdan, arçalyk atly suw 13 manatdan bahalanýar. Gadagsanda öndürilen granum atly unyň 5 kilogramy
tutumu 105 manada yetdi deyip efirde atlandırılmasızlığını soran Aşgabatlı yaşayıcı 16. sentyabrda habarçymyza beren maglumatynda yurtda ortaça pensiya hakynyň 600 manatdygyny ýöne 200 manat pensiya alýan raýatlaryň bardygyny hem ýatlatdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış çalış bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygynda saklaýan mahaly valutanyň gara bazarynda dollaryň bahasy bir näçe ýyl bäri durnuksuz bolmagynda galýar. Apreliň 1-nji 10 günlüginde dollaryň manada bolan gatnaşygy rekord derejäge ýetip $1 41 manada çenli ýokarlanypdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda Ýurduň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap dollaryň resmi söwdasyny gadagan etdi. Bu gadagançylygyň ýygy süre ýurtda valutanyň gara bazary emele geldi. Bu aralykda paýtagtyň bazarlarynda adyk we senat haritlarynyň bahalary gymmatlaýan mahaly subsidiýelenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtynda paýlanmagy bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Aşgabatyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna adyk paýlary soňky ýedek 21-nji awgustda eltilip berilen bolsa, käbir paýtagtlary çüren towuk butlary paýlandy. Soňky hepdelerde käbir etrapçylarda adyk paýlaryny öýleri eltip bermek işlerini gaýtadan ýola goýdular. Şäheriň 10-njy etrapçysynyň ýaşaýjylaryna çürük towuk butlarynyň paýlanmagy bilen bagly köp waka boldy. Olaryň gaty yaramaz porsa isi bar. 11-nji etrapçyda bolsa ilaty towuk butlaryna derek öňleri bitin berilen towugyň indi ýarysy paýlandy diýip Sewitin ýaşaýjysy anonimlik şertinde 16-njy sentyabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz subsidiýelenen adyk önümleriniň az getirilýändigi sebäpli onuň üstünde ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä şeýle wakalaryň biri 14-nji sentyabrda Parahat 3 etrapçysynda boldy. Bellesek häkimetleriň adyk nowbatlaryny görer gözden gizlemek maksady bilen subsidiýelenen adyk önümlerini adamlaryň öýlerine paýlamak boýunça may aýynda girden düzgüni bilen bagly bökdünçlükler saklanyp galýar. Häkimetler 6-njy sentyabrda adyk paýlarynyň mundan beýlek aýda diňe bir gezek paýlanjakdygyny ma'lum etdi. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagt ýaşaýjylar subsidiýelenen adyk önümleriniň 27-nji sentyabrda belleniljek garaşsyzlyk gününden soň doly ýatyrylmak ähtimallygyny hem alady edýärler. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlaryndaky adyk üçünçiligi bilen bagly bökdünçlükler barada dymýarlar. Adatlyň bu baradaky soraglaryna hem jogap bermeýärler. Türkmenistanyň hökümeti döwlet harmanyna paýta tapşyran kärenneçileriň pullaryny töläp bilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň habar berýär. Faraply kärenneçiler awgustyň 20-sinden bäri harmanyna tapşyran paýtasynyň puluny alyp bilmeýär. 20-nji awgust Türkmenistanyň käbir günnäger künjeklerini paýta ýygyn mewsüminiň başlanan döwürlerine gabat gelýär. Azatlygyň habarçysyna görä ýygnalan paýtanyň 1 kilogram üçin kärenneçe 50 teňe töwereg pul tölenýär. Mundan ozan Azatlygyň habarçylary paýta ýygymyna mejburi çekilýän büdjet işgärlerini ýa-da olaryň hakyna tutan adamlaryna 1 kilogram paýta üçin 20-30 teňe töwereklerini tölenilýändigini habar berdi. Türkmenistanda köp hektar meýdany kärennesine alan kärenneçiler köplenç öz daýhan hojurlyklarynyň agzalarynyň gapdalynan ýygym üçin ýygymçy tutýarlar. Kärenneçi harmana tapşyrylan 1 kilogram paýta üçin döwletden kabul eden töleginiň belli bir möçberini ýygymçylara berýär. Şeýle geleşikler köplenç ýazmaçy ulalaşyk bolmazdan dilden gepleşik esasyna amalaşdyrylýar. Ýygnalan paýta üçin her 10 günde bir gezek hasaplaşyk geçirilýär. Galbertede Azatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä Fara we Trawynyň kärenneçilerinden 1 hektar gowuçy meýdany üçin döwlet harmanyna bu ýyl 2 tonna paýta tapşyrmak talap edilýär. Yerli owy hojalyk hünärmeni Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda 1 hektar ýeriň adaty döwlet plan borçnamasynyň 1800 kilogram paýta barabardygyny gurrun berdi. Bu ýagdaýda görnüşinden faraply kärenneçiler harmana 200 kilogram artykmaç paýta tapşyrmaga mejbur edilýär. Ma'lum bolşýandy Türkmenistanyň paýtaçy kärenneçiler şertname esasyna döwletden kärennesini alan gowuçy meýdanlaryndan ýygnan paýtasyny döwleti tapşyrýar. Döwlet kärenneçi daýhanyň paýtasyny öňünden kesgitlenen baha boýunça satyn alýar. Azatlygyň habarçysy 1 tonna 1-nji sort paýta üçin döwletiň daýhana 1500 manat möçberini töleýändigini aýdýar. 2018-nji ýylda Türkmenistan täze oby hojalyk özgertmelerini kabul etdi. Munyň ýa-da 2019-njy ýylyň hasyl mewsüminden başlap ýurt boýunça paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhy ýokarlandy. Soňky bahalara görä 1 tonna naq paýta üçin döwlet daýhana hasylynyň ýygnalan wagtyna görä 1355-1500 manat aralygyna töleýär. Paýtanyň döwlet satyn alyş narhy hasyl harmana näçe ýer tapşyrylsa şonça ýokary bolýar. 1 tonna ýüpek paýtanyň satyn alyş narhy 1820-2000 manat aralygyna ýetýär.
Naq we ýüpek pawtanyň iň ýokary satyn alyş narhlary degişlilikde 1500 we 2000 manada barabardyr. Bu dollaryň resmi bahasy boýunça degişlilikde 428 we 571 dollara barabar bolýar. Gara bazar narhy boýunça degişlilikde 50 we 66 dollar töwereklerine bolýar. Halkara birjalarda pawtanyň satyn alyş narhy ýokarydyr. Business Insider neşriniň 16 sentýabr birja maglumatlaryna görä 1 kilogram pawtanyň bahasy bir birjada 2 dollar 90 sentden bahalanýar. Bu dollaryň resmi kursy boýunça 7 manat 30 tenge, gara bazar narhy boýunça tas 63 manada barabar bolýar. Türkmenistan bir tonu pawtan daýhanyn 50-60 dollar töwereklerine baha bilen satyn alýar. Ýöne pawta çyýmalynyň haýsy ýurtlara ýa-da taraplara nähili şertlerde eksport edilýänligi, ýurtda öndürilen pawtanyň näçe götürüminiň içerki önümçülüge iýerilýänligi barada jekmejek maglumat bermeýär. Türkmenistanyň döwlet harit çyýmal birjasy satyp çykarylan pawtanyň günnelik bahasynyň Cotton Outlook agentligine görä kesgitlenýändigini aýdýar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini pawta önümçüligini mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Abaşanyň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň maýyna türkmen pawtasynyň hemde türkmen pawtasynyň öndürilen islenlik önümiň ýurdun şäherine girdilmegine gadagançylyk girdi. Bu ýylyň pawta möhümini Türkmenistanyň hökümeti büdjet işgärleriniň mekdep okuwçylarynyň eskerleriň we beýlekleriň zähmet güýjünden mejburlyk ulanyp peýdalandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Awgustyň ortalaryndan bäri habar berýär. Şol bir wagtda türkmen daýhanlary tehnika, suw we mineral dökün ýetmezçiligi bilen bagly meselelerin ýyllar boýy çözülmeýändigini aýdýarlar. Bu ýyl ýurdun gowuşy meýdanlaryndan 1 milyon 250 000 tonna pawta ýygnamak gödeňine tutulýar. Pawtaçy kärenetçileriň pulunyň tölenilmezligi ýurtda ýeti ykdysat çökünlügiň dowam edýän wagtyny gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň Farapda kärenetçi daýhanlaryň töleýleriniň gijikdirilmegi bilen bagly etrap häkimliginden kommentariýa almak synanşyklary netije bermeýär.